Sizlere salam. Gelin biz bugün şu L'Oreal'i Kızıl Mahmal tortunu yani Krasny Barhat tortunu pişirelim. Bu gedekki pişirjek Krasny Barhatymyň krem çizinden edilýär, ýagny twarojna sıyrylan slivkadan edilýär. Şoň üçin bu tagamy hasam gowy täzeki tortlaryň tagamyny ýaly bolýar. Tagamy has gowy has süýji tortlaryň biri bolýar. Aslynda da original diýilýän Red Velvet diýilýän tortuň özüne de şu L'Oreal'i krem çizinden edilýär, kremi. Soň ýöne her kim arasynyň kremini ütgödüp edýärler, başga kremlerim boş edilýär. Ýöne asylky original resepti şu L'Oreal'i Krasny Barhatyň içi krem çizli edilýän görnüşi. Men geçenki videolamyň birine de şu L'Oreal'i Kızıl Mahmal tortunyň şifon biskvitli görnüşini ýasap görkezdim. Şonda da köp agdalam haýyş edipdi, şoň kremli görnüşine ýasap görkezäý diýip. Şoň üçin bu gedek hemme ýerini ädim görkezmek isledim. Ýöne siz isleseňiz şol şifon biskvitli edibem arasyny şu L'Oreal'i krem çizli edip bilersiňiz. Oňam tagamy gaty gowy gaty süýji bolýar. Ýa bolmasa şuň biskvitini edip arasyny başga bir kremem ulanyp bilersiňiz. O da gowy bolýar. Men her hilegine edip görýän arasyna hükman krem çizlerle başga kremem edip görýän oňam tagamy gaty gowy gaty süýji bolýar. Ýöne bu gedek şu krem çizden bütün dünýäde de şu wagt ýoň boldy, moda boldy diýen ýaly şol krem çizem edip görkezmek isledim. Onam bir tanışsaňyz belki has gowy görmeňiz de mümkin. Şoň üçin onam bir edip görüň diýip maslahat berýän mene. Şu Kızıl Mahmal tortunyň arasy krem çizli görnüşi hasam tagamy süýji, hasam gowy agdyňda erap barýan tagamlaryň biri bolýar. Hemem içinde de bir wişniň ýa ýer tudanaň baljagaşy ýagny konfit diýär urtlar. Şondan boş ýaň bol içiniň turşuljagym öz başçylygyna tagam berýär şu tortu. Şoň üçin gaty gowy gaty süýji tortlaryň biri bolýar. Gelin onda biz bugün şol Krasny Barhat ýagny Red Velvet diýilýän tortuň krem çizli görnüşini pişirelim. Bize hamir üçin gerekli atlar 280 gram un, 2 gramjyk kakao, 1 çay çemçe hamir sodasy, 1 çay çemçe kabartma tozu, 3 yumurtka, 140 gram meske, 210 gram turşuca gatyk, 220 gram şeker, 50 gram ötümlük ýagy, 2 çay çemçe kraska, kızıl kraska, vanilin hemem bir çumbuk dud gerek. Ýöne ilki bilen bellek geçmeli zatlanmadan biri şol hamirine goşak hemme zatymyz soğuk bolmaly, öý temperaturasyna duran bolmaly. Şol bir kuştagat öňünden çykaryp goýulan bolmaly. Mesgede yumşaçyk mesge bolmaly, yumurtka da şoň ýalak bolmaly. Hemem ýene bir bellemeli zatlanmadan biri gatygymyz näçe turşy bollukça şonça da gowy bolýar, gowja çeşýär. Şoň üçin mene gatygy da gerek gatygymy bir stakana goýup bir gün öňünden halajinlikden daşyna goýan bir turşar ýaly. Şonda hasam gowy bolýar hamirimiz. Yumşaçyk öý temperaturasyna duran mesgämizin üstüne bir çumjyk dudum zatýasa ilki bir garşdyrýas özüni. Şu mesgede ergin bolmaly, yumşak diýsem ony peşde eretip ýa batereýiň üstüne goýup oň ýalak etmäň. Mesge öz-özünden halajinlikden daşyna çykaryp öz-özünden yumşan bolmaly. Gaty ergin bolmaly, ýöne şu mikser bulat biler derejesine yumşak bolsa bolany. Mesgämiz bir garanmyzdan soň üstüne şekermizem atýasa, bunu şu şeker bilen mesgäni gowy edip, gowy agyr ýança garýat bolýar. Egerde şu şekeriňiz has ýer şeker bolsa, onu ulanmaňda saharyň pudra ulanaýyn. Has ýer şeker bolanok ýara oňjak şeker gerek ýa-da saharyň pudra ulanmaly. İkisi gowja garşandan soň biraz agyr, biraz çiğşenden soň yumurtgalama çakyp başlaýar. Yumurtgalamyň hemmesini birden goşamdykda ýeke-ýekeden çakýat, birini çakýat, gowja garýat mikserde, soň ýene birini çakýat, ýene gowja garýat. Şeýdip gedekleşdirip 3 tane yumurtgamyzdan çakýatsa gowy mikserde bulap garýat. Hamirimiziň iň esasy rol oýnaýan ýerleriniň biri, önemli diýilýän ýerleriniň biri şu taýdy şol yumurtka, şeker, mesgäni gowy garyp, biraz çiğşirip, birazam agyr ýança gowy garşdyrsak bize gowy hamir bolup çykýar şol. Başga bir gapda gowurdatlamaz garýat, kakaodyr, kabartma tozy, hamir tozy olan hemmesini şu gapda garýatsa şoň unumyzyň ýarrajagyny hamirimize goşýar. Elap goşýatsa bir gedek gowja bir garýat mikserde.
aýtjak zatlarymyň biri şol hamira başlamak kaňyz hamir etjek gabyňyzyň agramyny bilmeli. Şonu çekip görüň ilki bilen. Toňundan häzir hamirme taýyn bolandan soň biz hamiri gün bir gezekde pişiremiz. Okşan 4'e bölüp pişirýär. Şoň üçin bölemizde gaba agramyny kellämiz bulaşdyrmady ýaly ilki bir bellek goýun gabyňyzyň agramyny. Goýja garşandan soň inni başga bir gapda da gatyň üstüne de 2 çaý çemçe kraskany goşup, onu goýja garýatsa bunu meni hamiryň üstüne goşup, ýene mikserde bir goýja garýat bolary. Gatymy goýja garşandan soň üstüne galan unmydan goşýarsa, bunu ýene goý garýat mikserde. Soňuna da ýağmy goşýat. Ýağmy goşandan soň bir bulaşdyrýarsa, hamirmyzy taýýar edýär. Ne görüň şular ýaly gowy ýylmanajyk hamir boldy. Indi şu taýýar hamirmyzy biz 4'e bölmeli. Häli gaba agramyna aýryň diýärmiz. Şondan indi şu taýýar hamirli jamydy gön terediň üstüne goýuňda gaba agramyna aýryp 4'e bölüp şoň 4'den bir bölegini galybymyza goýýar. Galybymyzdan şular ýaly 20 santimetrlik galyp gerek. Eger aşağı açyk bolsa şuň ýaly aşagyna falga edip bir ýagly kagyd goýýar. Ondan şol hamirmyzyň 4'den bir bölegini şoňa goýýar. Soňam 160-170 gradus gyzdyryp goýan duxowkamyzy öňräginden işletip goýýar. Onam şonda bir 15-20 minut pişirýär. Egerde size men videomyň başynda görkezenim ýaly tortuňyzyň daşy açyk görnüşde etjek bolsaňyz şular ýaly edip pişirip bilersiňiz. Ýok siz daşynam kremlajak ýapyk görnüşde etseňiz onu 4'e bölmän güni 2'e bölüp hamiryňyz 2 gezekde pişirip soňra onuň arasyndan kesip bilersiňiz. Men ýöne bu gezek şol hemme ýer deňje bolsun, üst aşağı pişirilgi bolsun, uwdan görnýär diýip şoň üçin 4'e bölýän. Siz öz islegiňize görä daşyny ýapyk etjek bolsaňyz buň ýaly etmänem bilersiňiz. Taýýar hamirmyzy 160-170 gradusda şol çöp çaýyş gurja çykýança pişirýärdiňmi. Nemen birinçije çöregim pişdi, şol menem çöp çaýyş bilen barlak görýän näşeýdi bina gurja çykdy pişdigi. Känler pişirjek bolup kakadybam durmaly, gatanky bolmady ýaly. Şo bir menkä 17 minitiň içinde pişdi. Sizem öz duxowkaňyza görä şo bir 15-20 minit aralygyna pişirip bilersiňiz. Eger pişince çöregimiz bir azajyk bir sowaşyp bir daşynyň gabyny ellep biler derejäge ilerem bolýan. Göni gabyndan çykarýarsa, tetgaň üstüne sowama goýýar. Galan hamirmydan ekil şular ýaly edip pişirýär. Jemi 4 sany biskvit çöregini pişirip sowama goýýar. Ne görün goýja da pişdi, hem ýumşaçyk näşniçe diýilýän gowy biskvit çöregi boldy. Indi bulary şeýdip tetgaň üstüne sowama goýýar. Men biskvit çörekleriň 4'üsini pişirdim. Görüňe şular ýaly deňje, gönje, hem owdanja, hem ýumşaçyk goýja biskvit çörekler boldy. Bulan hemmesini hem şo tetgaň üstüne sowadyp goýdum. Dedem şular ýaly daş açyk etjek bolsaňyz bölek ýaltanmanjyk bölek pişirseňiz tortuňyz owdan görner. Sebäbi häzir ketäýäňde de bular ýaly gönje, deňje edip kesmek kändir mümkin bolanokda. Şoň üçin bölek edip pişirseňiz hem tekijek, hem gönje, hem ýylmanajyk owdan biskvit çörekler bolýar. Şular ýaly pişirseňiz tortuňyz hatam göze ýakynly owdan bolar. Çöreklerimiz gowy buz ýaly sowaýança şeýdip ýaýradyk goýýar. Gelinginde bolsa arasynyň wişni konfetini, ýani wişni baljagyşyny ýasalyň. Oň üçin bize 150 gram wişni, 1,5 nahar çemçe şeker, 1 çaý çemçejigin kraxmal gerek. Şäni gaýrylan wişnilerimizi blenderden geçirýär. Wişnimiz doň wişni bolanda bolýar, ter wişni bolanda tapagdy ýok. Ýöne blenderden gowy edip püre haline getirýär. Üstüne de kraxmalmyzy hem şekermiden goşýarsa bir pesejik otda bir salym bulap durup goýulýar şu wişni balmyzy.
Inemen vişni konfim goýaly görünşler ýaly goýja bolandan soň otdan düşürýär-de innemini towamaga goýýar. Has beter goýultmagam gerek däl, häzir sowandan soňam özü goýular. Buny bir salym sowaşyp köşeşer bolyn halejinige salýar. O bu diýal bolmak üçin. Eger wagtyňyz bolsa bir gün öňünden hem edip bilersiňiz towuk bolar ýaly. Ýa bolmasa-da hamirine başlamakaňyz edip halejinlikde goýmaly. Sebäbi bize bu diýal sowan baljagaş gerek bolýar. Geliňinde bolsa krem çiğitme taýýarlalyň. Kremdegi üçin gerek zatlarymyz 500 gram twarojny syr, 150 gram slivka 33%den ýokary bolmaly. 100 gram saharny pudra, birazçam vanilin gerek. Ýöne men kremde başlamakak ilki bilen şu twarojny syr baratyna aýdyp geçmekledim. Sebäbi öňüm şular ýaly twarojny syrdan krem edýät, zat diýip görkezýät, aýdýat bolyn bir hili intek adamlar gaty öwrenip ýetişen okmaýyn näme bir hili syr diýen ol asal bir hili görýärler. Twarojny syr diýen hasam bir hili bolýarlar. Ondan nähil krem bolar, nähil bolar ol syr diýen duzly bolmazmy? Twarojny diýen ol gytyr-gytyr tworog ýaly gaty tutly bolmazmy? Nähil krem bolar diýip kän soraglar gelýär maňa-da. Şoň üçin şu gerek biraz giňişligirä bolsa köpürak gurlaýan bolmam mümkin. Belki ýöne bilmeýänler üçin intek gaty twarojny syry tanamaýanlar üçin biraz giňişligirä şu syr baratyna aýdyp geçmekledim. Twarojny syr alaňyzda ully kiçili gapda bolýar, şolaň ýüzüne biraz şular ýaly inglizce bolsa krem cheese diýip ýazylýar, rusçada bolsa twarojny syr diýip ýazylýar. Şolaň biraz şontyna teretmeli bolýaňyz, biram şuň ýalyk prosenti ulrak bolugça gowgolýar hili. Mine etir şu wagtky wagt şular ýaly willinkini kem görmedim. Başgalarynam ulanyp gördüm. El yeter bahadan şunky has gowrajyk eken. Gymmatlardan bar gowlar ýöne ular has gymmat bolýar ýöne her bir adamyň alyp biläjek laýyk bahasyndan şu willinki hem baha taý el yeter hem hil taý gow çykýan eken. Ýene-de bir bella geçmeli zatlarymyzyň biri ýüzüne krem çiğdip ýazylaýanda bize hemme krem çiğip bolanok, hemme twarojny syr bolanok, bize sliwичный twarojny syr gerek. Sebäbi käbir krem çiğdip ýazylýan eýranyňkylar bar, içini açyk görýän boli gataň seol. Hakykatdan hem tworog ýaly ýa peynir ýaly gatap bitirap duran zat. Bize oň ýaly gerek däl, bize sliwичный görnüşi gerek bolýar şolaň. Bizim tortlar üçin ulanýanlarymyzyň içi bir hili süzmämiňde ýa bizim türkmenlerimizde bir özümiz ýasan bir süzme diýilýän. Ana şoň ýalyk edir şoňa meňdäp dur. Bul hiç ilne syra demeňdän ok, tworogy demeňdän ok, edil süzme sypaty nemesi şoňa meňde ýa-da strukturasy bir edir şoň ýaly tagamam bir azajyk syryň tagamy gelýär ýöne duzly çilik yakınmılca gowja tagam bar, tagamam. Özüm çi twarojny diýileni bilenim, tworog ýalak däl bir ýylmanajykda hiçili tworogy meňde ýan ýeri ýok bu. Ine görüň şeýdip görkezýän teretine. Ýylmanajykdyr bu, ýylmanajyk zat-da. Ýöne bir berde tapawut edýän zatlarynyň biri, görüň, ana ýylmanajyk hiçil tworogy meňden okul. Bir berde tapawut edýän zatlarynyň biri biziň süzmede satyn alaňyzda görýän, käbir kişiň süzmesi gatyja, käbir kişiň süzmesi suwuk. Ana şoň ýalyk näşular ýaly gatyja bollugça biziň kremimiz hem gow bolýar. Käbir twarojny syrlar we olar ýumşarak bolýar. Onu krem alaja kynrak bolýar. Eger alaňyzda şular ýaly gowja gatyja twarojny syr alsaňyz, kremimiz hem hasam gowy tuturny saklaýan bolar. Gelinde bolsa kremde başlalyň. Şu krem etjek gapmydam twarojny syrmydam slivkamydam bu ýaly gow sowuk bolmaly. Şolaň baryny bir gaba goýýar, üstüne saharny pudrany, vanilinim atýasa inne buny mikserde gowja edip bulaýar. Şaýda ýene bir bellemeli zatlarymyzyň biri biziň slivkamydam 33%den pes bolmaly. Ýaly 25% zatly slivkalar bolanok, bize ýaglyrak goýraçyk slivka gerek. Şondan soňra hasam gow bolar kremimiz. Ýene de bir zat şu kremine başlamaka hemme zatymyz çöregimizden gow sowanlygyna göz ýetirmeli, arasyna goýjak baljagaşmydan wişni konfimden gow sowanlygyna göz ýetirenmizden soň insana tortymyz jemläjek wagtymyz kremide başlamaly.
Men krem taýýar boldy. Men birazjyk widiany kesip etdim. Has size ýad edip durmaýyn. Özüňiz şo krem gowja goýulyp suduruny saklaýan derejä baranyna besetmeli. Has ötekän bulaban beter suw garpmalylar. Ine şular ýaly gosgoý bolandan soň besedäýäs bulamany. Ne görşüňiz ýaly kremçizimiz taýýar boldy. Gaty kynal kremçiz ýasamak, ýöne onu da tagamy gaty gowy, gaty süýji kremden biri bolýar. Hemine şular ýaly sudurnam gowja saklaýan krem bolýar. Siz islenip başga tortlarda da şu kremi ulanıp bilersiňiz. Ne taýýar kremimizi konditerski meşoga, konditerski haltacıga goýup taýyn etip goýýas. Ucuna da hiç ýyllat takmak gerek däl. Ucun bir ýöne gaýçyçyk bilen kesýäs, öýde şondan çykany bize bolýar. Gelingini tortuma da jemläliň. Ine biskvit çöregim gowja sowady. Şol ýelmeşmesini we aralarına kagaz salfetkajyk goýdum. Ýogsa mine ýüz jagaşy ýelmeşip bir-birine remetmesini bu aralarına kagaz goýdum. Görüň biskvit çöregim öýjük hakyky mahmal diýsen mahmal ýaly gow biskvit çöregim taýýar boldy. Mudan birinji gatyna şular ýaly ýalpajyklaryň üstüne goýýarsa, üstünden kremi tykyp başlaýar. Kremizem ilki taşky gyrasyndan başlamaly, sebäbi görnýän ýer şo taýdy da, şonu bir owadan jetip bir deňräjik göçeni bilen özüňe deňje edip sakyşdyryp çykýar. Soňundan içine de şeýdip sakyşdyrýar, ýöne aralykda birazajyk wişni konfetini goýmak üçin birazajyk boşluk ýer goýýar. Men wişni konfet, wişni baljagyşmam şular ýaly konditerski meşoga goýup goýdum. Ulam gow sowady. Indi buňam uşagaşyn ketýände ýanky boşluk ýerlerine şundan goýaýan. Ondan ýene ikinji gatymydan goýýas, bir birazajyk bir batışdyrýas, bir has aralyklar boşluk galyp durmady ýalyk. Ýene bunam edilýän qydışmy ýalyk kremleýär, soňam konfetimizi balmyzy goýýar. Şeýdip hemme jagatymyzy kremlap çykýar. Iň üstüne bolsa ýene galança kremde şeýdip çalýarsa, soň özümiçe owadanlaşdyrýar. Köp kişi şuň üstüne de şu içine sakanmady ýaly şeýdip meşwagda sakışdyryp üstüne yer tuýdana durýar, başga bir wişnidir şolar ýaly owadanlap miwejigem goýýarlar. Ýöne mine şular ýaly tekijek arasaja görnýän diýip şunu etdim. Siz öz isleňize görä nähileme owadanlaryny ýeteňiz üstüne özüňize owadanlap bilersiňiz. Üstüne de şo çöreginden oňtugynan galança oňtujaklary tepeleşdirdim. Bir göze ýakynmylja owadanja görner ýaly. Soň tortumy taýýar bolandan soň buny halajynykda bir kuş sagat azyndan bir goýsaňyz hasam gowy bolar. Sebäbi birazajyk kremi zat alşar ýaly, çöregi bilen krem bir-birine alşar ýaly. Towuk halajynykda goýsaňyz hasam süýji tagandy bolar. Men tortum taýýar boldy. Mine bir gije halajynykda goýjak, netip bolsa ertip ketip görkezern. Men tortuma bir gije bolup geçdi. Gowja alşypdyr, ýumşaçyk bolupdyr. Gelingini tortumy ketip göreliň. Bismillah dip keteliň. Ne görüň tortumyň içem owadan bolupdyr. Ketmesegem owadan, ketemizde de içem owadanja iştäçija gowja tortlaň biri boldy. Görüň. İçinem görüň gowja alşanlygy bildirýändir içinde de. Men şu kremlerden galanlardan, çöreginden galanan şular ýaly birje trayflam çykdy. Olam öz başyna
owadan jawalya ýatantaňyz. Egerde bu gedekki widiomam göwnüňizden turan bolsa, pişiren tortumy halan bolsaňyz onu like goýmagy ýatdan çykarmaň. Hemem öň agza bolmadyk bolsaňyz agza bolmagam unutmaň. Öz pikirleriňizem kommentariýada aýdyp bilersiňiz. Eger şu real tort pişirip görseňiz nähili bolly, gowy boldymy, gowy bolmadymy, ýa bir düşünmedik ýerleriňiz bolsa kommentariýada arkaýyn sorap bilersiňiz. Sizem şu L'Oreal Gyzyl mahmal tortuny pişirseňiz şowly bolsun, noş bolsun.